Halanmazlyk aňsat, halanmaklyk kyn. Sylanmazlyk aňsat, sylanmaklyk kyn. Halanman, sylanman, çyn işlere synanman. Gezip ýörseň ol ahwala gynanman. Sen ýokluňa ynanmak mümkin. Ýöne barlygyňa ynanmazlyk kyn. Adam özün adamlara paýlaya. Kämilleriň edeni her zaman. Aňda baryn, kalpda baryn ayaman. Adam özün adamlara paýlaya. Begenip şatlanyp, gowanyp böküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, kalbyny keşde öýdümlere paýlaya, gazal goşga aýdymlara paýlaya, adam özün adamlara paýlaya. Mahal bir töwekkül iş edýär, eden işin bigaýratlar puj edýär. Güllün näzik yüregini daş edýär, insabyny ýuwdanlara paýlaya, bir körzehin nadanlara paýlaya, adam özün adamlara paýlaya. Adam ömrün adamlara paýlaya. Hem ömrün insandan lowlap ýygnaya. Şonuň üçin bu dünýäden gidenne süýnürip asman ýyldızyn zemine de sığmaya, asmana da sığmaya.